Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 25-nji ýanwaryna aksanyny Özbegistanyň prezidenti Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlyk pultlandyrmaga giň mümkinçilikler bar. Fly Dubai Türkmenistana ýygderli gatnawlary ýoly goýdy. Russiýanyň işower toparlary ýygderli Türkmenistana gelerler. TRT-nin filmi Oscar dalaşgär görkezilýäli habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin seretip geçelim. Özbegistanyň prezidenti Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlyk pultlandyrmaga giň mümkinçilikler bar. Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew Daşkent şäherinde geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna gatnaşy döwletleriň daşary işler ministrleriniň Geňeşliň mejlisine gatnaşan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary daşary işler ministri Raşid Meretow kabul etdi. Bu barada Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň medpugat gulugy habar berýär. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary daşary işler ministri Raşid Meretow Özbegistanyň prezidentine Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň gyzygyň salamyny ýetirdi. Duşuň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 14-nji 15-nji iýulyny Özbegistan amal aşyran döwlet saparynyň hemde Özbegistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 21-nji 22-nji oktýabryny Türkmenistana amal aşyran resmi saparynyň çäklerini ýokary derejedäki gepleşiklerde gazanan ilalaşyklary durumşa geçirmek baradaky meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistan ýa-ni Özbegistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy mundan beýlekde pultlandyrmagy, ykdysadyýet, sowda, senagat korporasiýa, energetika, ulaq we logistika sektary gatnaşyklary ýygjamlaşdyrma komeden insanperwer az çalışygyna değişli meseleler duşuň gün tertibinde maslahatlaşylan esasy urlar boldy. Şu ýylyň 1-nji çäreginde bir näçe bilelikdäki çäreleriň hökümetary toparynyň Nowatdaky mejlisini, suwgaçylyk meseleleri boýunça bilelikdäki Türkmen Özbek hökümetary toparynyň mejlisini, daşary siýasat edaralarynyň uğru boýunça siýasat geňeşmeleri, medeni we beýleki çäreleri guramagy meýilleşdirilýäni belenildi. Mundan başga da duşuň çäklerine taraplar sewt we halkara meseleleri, şeýlekem öňde boljak duşuklary boýunça pikir açdylar. Fly Dubai Türkmenistana ýygderli gatnawlary ýoly goýdy. Birleşen Arap Emirlikleriniň Fly Dubai aviakompaniýasy Dubai Aşgabat Dubai uğru boýunça ilkinji ýolagçy gatnawyny amala aşyrdy. Bu gatnaw koronavirus pandemiýasy sebäpli 3 ýyldan soňra gatnawlaryň täzeden ýoly goýulmagy bilen ýerine ýetirildi. Dubaidan 23-nji ýanwarda 23:55-de uçan uçur Aşgabat şäheriniň halkara howa menziline 03:25-de gelip gondy. Ýa-da şol uçur 4:35-de uçup Dubaiň halkara howa menziline 6:30-da Aviakompaniýa Aşgabat uğru boýunça her hepdäniň duşany we penşenme günleri uçur gatnawlaryny ýerine ýetirer. Dubai bolsa gatnawlar seýşenme we anda günleri amala aşyrlar. Aşgabatda bu aviakompaniýanyň Seýtnazar Seydi köşesiniň 19-1-nji jaýyna ýerleşýän salgysyndan biletleri satyn almak bolar. Goşmaça maglumatlar üçin telefon belgisi 92 0166. Russiýanyň işower toparlary ýygderli Türkmenistana gelerler. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary pultlandyrylýar. Goloýda Russiýanyň hökümetiniň başlygynyň ýurdumyza sapary we geçirilen Türkmen-Rus işowerler forumy ykdysady hyzmatdaşlygy ýygjamlaşdyrdy. Russiýa Federasiýasynyň sewitleriniň işower toparlary 2 aýda bir gezek Türkmenistana sapary bilen gelmegi meýilleşdirýärler. Bu barada Russiýanyň sowda senagat edarasynyň başlygynyň ornwasary Vladimir Padalko taz habarlar gullugyna habar berdi. Biz de Türkmenistan'daki işlerimizi hasta giňeltmek uğruna tagalla edýäris. Aşgabatda geçirilen Türkmen-Rus forumunun çäklerini goşmaça wezipeler kesgitlendi. Şonuň netijesinde 2 aýda bir gezek sewitlerin işowerleriniň saparlaryny guramak meýilleşdirilýär diýip Padalka bellidi. Onuň aýtmagyna görä ilkinji bolup Lipesk oblastynyň işower wekilleri Türkmenistana gelerler. Aprel aýyna bu sewitin 40 işoweri Türkmenistana bolarlar. Olar metallurgiýa, göýge önümçilik, azyk önümleri, hojalyk tehnikalary we awtolog tekerleriniň önümçiligi bilen meşgullanýarlar. Vladimir Padalka Aşgabatda geçirilen işowerler forumy diňe özara pikir alşmalar derejesinde bolman. Eýsem iki çek duşuklary birje hyzmatdaşlygy ýaly urlarda dowam etdirilejekdigini bellidi. Ma'lum bolýar Aşgabatda geçirilen işowerler forumunda umum bahasy 150 milliard rubl möçürni köp san ilalaşyklar gazanylypdy. TRT-niň filmi Oscar daşgär görkezildi. TRT teleýaýlymynyň bilelikde döreden gynanç 3 burçlugy filmi şol 95-nji Akademiýa bayraklaryna iň gowy film, iň oňat rejissor we iň oňat ssenariýa kategoriýalaryna Oscar daşgär görkezildi. TRT tarapyndan berilen beýanata görä Akademiýa bayraklary eýelerini şu ýylyň 12-nji martynda Los Angelesdaky Dolby teatryna geçiriljek dawra bilen tapar.
Geçen ýylyň may aýyna dünýä premierasy bolan Cannes Film Festivalyna iň gowy film bayragy bolan Palma d'Or bayragyny gazanan bu önüm kino pudugynak iň awraýly bayrak gowşuruş dabaralaryna gatnaşdy. O bayraklar bilen gaýdyp geldi. Ruben Östlund'un rejissorluk eden bu film şu ýyl 76-njy gedek Ingliz Film we Televiziýa Akademiýasy tarapyndan paýlanjak BAFTA bayraklaryna iň oňat ssenariýa, iň oňat casting we iň oňat aktrisa uğurlaryna dalaşgary görkezildi. Fransiýa, Germaniýa, Türkiýa, Angliýa, Şwetsiýa, Şweýtsariýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Gretsiýa tarapyndan bilelikde döredilen gaýgy üçburçlugy filmi ýaş model Jude Carl we ýaýanyň milliarder ýolagçylary bolan ajaýyp lüks gemidäki gezelenji gurrun berýär. Ine mehriban müştoklar ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýle hem köýtünde we garagum etraplaryna täze hekim bellendi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Getty muzeýiniň wekilleriniň Türkmenistana sapary, avtomobil mekdepleriniň birleşigi 42 000 adam sürjülük okuwlaryny geçdi. Avtomobil mekdepleriniň birleşigi täze nyrklar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçe hoşda bolun.